Şinjan'da şu an uduldık köyüne ciddiymiş 1 milyondan azraqla maşkan pulq setib bersem qanday qaylaysizlar? Oş bina şu. Maş sol taraf, yanlı, o'ng taraf 20-ci başlanğıç. Endin udulay dostluq doktorxonasi, endin ma Şinjan'da şu an metro bekitə, muş apjorda bizga ehtiyojli bütün jimil ba. Öýünü bir körüp çömdaq. Mangla. 1 milyondan azraqla maşkan pulğu berýetime, muşu 130 pompan çıqıdı, 24-ci qavatda ornulab qasmış bağvanның hindilam udulay yoýýan dostluq doktorxonasi 20-ci başlanğıç Şinjan'da şu muş apjorda sizge lazımlıq bütün bijimin hemmisi bacıma qarindaşlar. Öýünün qurulmasyny addy bir tonuşturup çıkay. 3 ýygy öý. Endin bir ýaňda 2 obrny bir aşxana çıqıdı. Mayandan turup, mayan kelip ayany bir tatyp etsek, qaýarmakdylar man adam turup bakmagyny mana men dep çıkıp turdy. Bizim şu musafirçilikde asas kep bolanmadyk. Kespi öý satydyk adam emas, hem daşda öýmülük çağynamda bizne kelip tatyp guzaý desem, men mening özüm güçlük fönserim bolgandyken, şu özümizden ýakynlary paýdalanyp galsyn dedim. Mawa çirişi gyza. Müşikten çirmez, çigenden keyin mana kiçikkina bir şokoladdan demdik. Endi mawa aşxanasy. Bu aşxanasy mama to'rtonla tamaq yesek zada yetişkidek şu. Erkin azade. Onun zende miya kasanlar ma obirnisi. Ma tonsunu ısıtıdığan demsil, soyutuduğan demsile, sekiltip oturduğan demsile, pütü iqtidarlar toşaq. Endi şu ayni vaqtda Şanxayning pardisida bir familiga öýtdi bu makanlar. Mane kitapxana qılıp alsaňlar boldy. Yaş ballalap qalsaňlar denjing fan qılıp alsaňlar boldy. Ýa-ki gyzyňyň kiçik balanyň ýataq goý qıysaňlar boldy. Endi mawa ýany bir ýataq goý. Mişanymı bir ballaga ýataq goý qyp alsaňlar boldy. Mana işka bütün näme bijmil toluq ba. Ama ýandan bir çykýar hemde biz jododan tatyp bermeý. Endi makanlar. Endi mazır biz ma juwag kelimiz mawa baş ýataq goý. Bu yatak koyma çoğunduz çoğun emas, kiçikdiz kiçik mi emas, hem de ağaçtanıldan çıkıda bütün şikap hem bijime oňda toňda çaçı paçı hem bijim ba. Mana açıqsını jütüritip qaldı, hem yanıraq turip tatyp qoýanlar. Mana içinde bir obirni bir ýaňta eswajyma qarindaşlar. Bu şu juwanyň içinde özüň obirni eswajymy, iki obirni. Asas öýüniň awaly muşu. Boş öýrüpdiňler bizgileçe satydyga ýolgandykken çıkıp. Asasy öýüniň awaly muşu jaýymyz gorny hemde. Aýny wagtda piyes oýnagan değişikde muşuma. Eň edemni jelip kıldyga ýere orny qarindaşlar. Ma qorada turwatqa ýa-ki muş qoranyň öýüni ilim setim qyp bakka qarindaşlar düşünisler. Ma denjeng onsynyň ýolgandykken hemde kinişke tak çykmady, lekin onundan başga bütün toktam resmiýet noposk normal ýötkügül boldy. Bütün näşe hemme bijimler basyrgy kereklike. Ma öýüniň karakterini düşündigani düşünip alsaň boldy. Bir ýere deýken düşmeýdan naq pul bilen 1 milyondan azraqlam aşkan pulga jiddi setildi juma. Hem de sebäbini beýdep jümey. Meňde gep. Asıl olsa özümüz tursak boldy, hem de ma biz işkirde jyqyrak medeýlegandyken işkirderak äpdirle öýüni. Jiddi halatda men örümçe jyq turanmaýman. 3 günden 5 gün gijilam. Jiddi alaqalatsaňlar kördigänini körüp, pul sanaýdygan şos pul sanap asta asylma paýdalanýanlar, memma paýdalanýarlar. Qagyny hemse arymxan alaqalşaňlar